Salam adırlı vatandaşlar, salam mehribani ilişkiler. Ben şunun yine de şu başkalar var da yardım etmek istedim. Sebebi yanırak bir saat mınanın şu başka yerden içinin havar alım tanışlamamız bilen şunu size getirmek istedim. Bu yerde halkın hakikaten öz toprağı için, öz dil için, öz tarih için görüşýäni göz görteli nälim de halk içine sığdırabilmän ekranı ağla aýdýada. Ne şonu men şu gepleşigiň aşagyna, şu videoň aşagyna goýjak. Şu bir artist oğlun halkyna ýüzlendirdi. Bütün başka milletler ýa-ni Rus däl milletleriniň hemmesine ýüzlenip durýar. Hemmäňiz ertir şu küçük Slowalyada onu okuduğuna hemmäňiz tagat onu öz rayon ýa-ni administrasiýaňyz we şoň öňüne çykynda öz talaplaryňyzy soraň diýip haýyş edipdir göz ýaş bilen. Men şonu şu videoň aşagyna goýjak. Özüňiz bir gulagyňyz bilen diňleň şol adamlaryň agdynan çykýan sözleri, yürekden çykýan sözleri, içi ýanyp duran adamlaryň şunça ýyllap, ming ýyllap basyp gelýän ekenlerde, ol gelýän ekenlerem däl ol göze görüp duran zat ýöne bunu hiç kim diline getirip şu wada çenli agdamansaň biz bilemzok. Olaň ýüregi içi ağlap dur. Dertten ýaňa. Ne biziň de şol Kuştaw diýen ýere iň bir TV-ge bir ýadyarlyk yer ekenne şo neme diýär görkezýärler bolýan. Bir owadan bir ýadyarlyk yer özleriniň bir miraslar galan bir ata babadan galan gadymy bir depet eken şo. Neme dagy eken. Ine şonu gadyp şonuň astyndan şo daşta uruklaryny, owalaryny, bulan raýonlaryny gadyp şo taýdan gyzyl çykaryp alýan ekenler. Şo gyzyllarynam äkidip özleri üçin özleri satýan bolmaly, öz jübilerini işleýän bolmaly. Sebebi şo taýlaryny bir oligark mı kimmi bir satyn alypdyr şo taýdan gyzyl köwlap gydylmy, altynmy, kümüşmi köwlap alyp äkjeken de onuň halk bermändir. Indi bulam çykaran pulny ýygyny almalylar bir daýdyr. Ondan şey diýem wlasty, ýa-ni wlasty ýa-ni hökümetiň ýa-ni amonlary bar. Bularını çağırdılar, onu çağırdılar, bunu çağırdılar. Bayağı adam da näme milyoner, milyarder, oligark bolsa hemme da güýçi ýetýär. Putin'e de güýçi ýetýär, oňa da dili ýörýär da. Güýçi ýetýär diýdim, dili ýörýär. Gep ýetýär. Ne şeýdip şol halky näçe wagtdan beri kötäp ýörler. Indi men ýene de bir aýtjak zadym şu taýda näme? Ine şu oglany tutup 4 ýyl basdylar da şu aktivistleriň biri şu adamlar ayağa galyp şu Kuştaw diýen ýerini gorap saklamak üçin adamlar ayağa galyrdy 3,5 milyon iyun aýyna şu 2020-nji ýylda 3,5 milyon boldy. Ine şondan bäri şol oglany basma saklap indi şu wagt gyş geldi bolýan minus 20 gradusda suwd edýärler. Näme üçin edýärler? Halkın ýene ayağa galjagyny bilip şonu kışa goýýarlar, kışa geçirýärler. Halk uzakdyr bilmez, soğukdan diýip bana şoňal pikirde. Görýärmi edýän pikirlerini halkyň nädip bolsa aýlaly ýollar bilen eýtmeli basmaly, halkam uzakdyr bilmez, soğukdan çydaman gider öýüne diýip. Ana halkam ertesi gün has beter çözgü üstüne gaýtym administrasiýanyň şo sudyepne ýerleri zdaniýanyň öňüne bula da amonlar gelip maşin demeden amonlar gelýän eken senterden. Andan bu gelýän milisiýalaryň, polisiýalaryň hemmeten başgirleri özleri. Ne görýärmi? Ruslar goşulyp, Ruslar eline ýara galyp gelen okda, ýa-ni galkany diýene diýdi, superkýanlar, olar alyp gelen okda öz yerli milletleri gelýär. Şäher senterlerden öz ýa-ni amonlar ýeneler gelýär. Görýärmi? Öz halkyna hüjüm etdirýär. Öz halkynyň garşysyna, öz halkyna. Öýden bir-birleri, başga ýerler gidem. Halkam o polisiýada, amonam. Ne seredin? Bu taýda şu 3 ýyllap diýişini gyjap ýörüpdir da şu nimäniň administrasiýaň, şu Başgyrtystanyň prezidenti bar. Ana şol 3 ýyllap şol oglana diýişini gyjap ýörüpdir, ahyryny biziň ýazyp beripdir. Bir millet parasyny edýär, ine garalar gitsin diýe
Ine biz öz milletlerimiz ol kalacak diye olon yallar diyen o on diyen dadi halk yine de şu kadılan yerde kovlanıp alınıp kılları baylıkları çıkarlanıp uğrap kalan yerde yaşamalı oluyor. Bizim gidecek yerimiz yok yani başka milletler gelir de koparup kadıp alır baylığımızı alıp götürür gider öz yurdunu. Biz yine de şu gariplik bile kalmalı. Biz yine de şu boş yerlerle kalmalı. Buğur yerlerle kalmalı. Bizim toprağımız şeyle bolup kalır, boşap kalır. Ya bizim orada göçüp gidecek yerimiz yok deyip aydıptır. Ana şu sözler için onu başkaça öğriyorlar. Yani sözlerin neyim? Onu statsiya neme çatıyorlar. Yasama statsiya. Yine şu şey deydi. Ermeniler gitsin neydi? Plan ortalar gitsin neydi deyip. Onlar yalat diyen o. Başka milletler gelip bizim yurdumuzdaki baylıklarımızı alıp giderler. Bir de yine boş yerlerde kalır deyip ayıttı. Ne? Şunu ben şu videoları şu koyacak. Şu aşağıdan eğer koyup bilsem. Yine siz özünüz bir dinleyen bir artist olun. Çıkış ediptir. Gözleri yaşlı. Yüreği ağlap dur. Aydınlatlarının bir sözlerini dinleyen şöyle olun. Ne eğilim vatanım deyip yüreği uğrayan eken. Ne edip vatanım deyip ağlayışını bir görün. Yine bizim ben şu Türkmenlere yüzünüz Melia'da o yine ne adı açacağım ama bilmem şu Hele'nin eteğinden kellesini çıkarıp bir de ayarlara söyleyenler var. Ey siz plan püstükanine vatan hainleri Gülyal vatanımız var. Ne için vatanımızı tankitlayanız yaşasın ne serdarımız Gülyal vatanımız var, asuda asmanımız var. Yine siz vatana ters gideceğiniz, vatana karşı gideceğiniz deyip bana bir de söyleyenler var. Yine şu kellesini, heleğinin eteğinden çıkarıp bilmem yatan erkeklere de değişli. Emmelere değil. Yine imin naşalara değişli bir de söyleyenlere. Yine sizin samsıklığınız sebepli, sizin şu cahilliğiniz sebepli öz vatanınız elinizden gitti. Sizin vatanınız elinizden gitti. Ertek gün neme yalacaksınız? Bu vata kurban kulun kıyın yalarsınız, oğlunun kıyın yalarsınız, ertek gün neme yalacaksınız? Ha? Çıkın da aydın erkek olsanız neme yalacaksınız ertesi gün? Çağınızda neme yalatacak? Tohum tiyicinize neme yalatacak? Geleceğinize neme yalatacak? O şapkalı Türkmenistan'ın yeri assam, yerin üstüm. Yerin üstündeki cemenler başka yurtlarda gidiyor. Yerin aslındaki baylıklarınızdan gitti başka yurtlara. Başka yurtlara çıkıyor. Sizin ağzınızı açıp heleğinizin eteğine kellenizi çıkarılmayan yatıyorsunuz. Yani yankı oğlan şu ay neymi yankı artist oğlan da başka oğlan. Yani şunun aydınlatları nerede bir kalmıkları olsa Yakutlar olsun, Başkirler olsun, Tatarlar olsun, Buryat olsun, Twins olsun, Dağıstan olsun, Udmurt olsun, ya Altaylar olsun, Marislar olsun, bari yüzden çıktı. Şu bariniz deydi, şuun kugun, fakat ona deydi mi kadiyen. Yerli sentral administrasyonun önüne varında bozgulun tutun deydi. Öz hak hukuklarını soran özünüzün dilinizi, adatlığınızı, özünüzün tarihinizi yitirmezlik için görüşün deydi. Yine şunu aytacak bolum vatandaşlar, ben şu videoyu aşağıya koyacak, şunu görürsünüz, özünüzü dinlersiniz. Bol ya, sağ olun, sağ oturun.